Geçen bir hepdäniň dowamynda Türkmenabadda guduzulan itlerin ýarmagy netijesinde 2 adam helak boldy. Bu barada habar berýän Azatlygyň Lewapdaky habarçysy mundan soň Sewitde öýsüz ittir psikleri öldürmek boýunça alınıp barýan işleriň hasym güýçlendirilendигine gurrun berdi. Sol bir wagtda Türkmen häkimetleriniň öten döwletlerde bolşy ýaly öýsüz jandarlary rehimlilik bilen darysmagyň deregine aňsadyna bakyp olary wagsylarça öldürmegi taýlap alýandygy bellenilýär. 20-27 may aralygynda Türkmenabadyň köçelerini gudulan itler adından 2 adama topuldy. Munyň netijesinde 40 ýaşyna ýetmedik 2 adamyň ikisi hem keseli surap helak boldy. Diýip adlandyrylmasyzlygyny soran Türkmenabadly lukmanlaryň biri 27 maýda habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz mundan soň şäherde arasyçylyk we keselleriň öňüne alysgullygynyň işgärleriniň käbir it iýeleriniň öýlerine aýlanyp guduzlyma garşy tanjym etip başlandyklaryny gurrun berdi. Sol bir wagtda yerli häkimetleriň öýsüz uzarsyz jandarlary rehim sypat görkezip köçelerden ýygnamagyň ýa-da iň bolmanynda tutup tanjym etmegiň deregine ozalk tejribelerini eýerip janawarlary wagsylarça öldürmegi taýlap alýandyklaryny ýytalýar. Bugünler Türkmenabadyň etegindäki daçalar atlandyrylýan Sewitinde hakyna tutulan ýörüýt adamlar öýsüz ittir pişikleri şol ýeriň özüne rekimsizlik bilen öldürýärler. Bundan başga-da eýýem zaýalanan etleriň içine zäher goşup şäheriň zil-zil gutularynyň golaýyna taşlaýarlar. Bir günden soň şol ýerlerde it maslyklary peýda bolýar. Diýip yerli ýaşaýjylaryň biri gurrun berdi. Şahsiýetini aýan etmezligini soran 50 ýaşlaryndaky bilim işgäri çağlaryň tomusky din salys mövsümine golaý mümkin hupy döredip biljek öýsüz jandarlaryň köçelerden ýygnalmalydygyny, emma ittir psikleri aňsadyna bakyp ýyl ortalaýyn gyrmagyň deregine ösen ýurtlarda ulanylýan tejribeleri baş guşmagyň has göwnüjaý boljakdygyny aýtdy. Adam hukuklaryny berkepelemekde tanqidlenýän Türkmenistan hökümetiniň öýsüz ittir psikleri gyrmak boýunça alyp barýan kampaniýasynyň arasynda dünýäniň öten döwletleri bu janawarlary goramak boýunça kanunçylyk derejesinde tagalla edýärler. Mysal üçin Türkiýanyň owa hojalyk we tokoýlar boýunça ministrliginiň aprelde beren maglumatyna görä, soňky 18 aýyň dowamynda ýurtda 2 milliona golaý öýsüz jandarlara tanjym urulypdyr. 1,8 milliona golaý tohumsuzlandyrylypdyr. Seýlede 460 miňe ýakyny bas binalara ýerleşdirilipdir. Mundan başga-da Türk hökümeti öýsüz jandarlary goramak boýunça pul teristelerini göýbermek bilen geçen ýyl haýwanlary goramak boýunça ýürüýti kanuny kabul etdi. Oňa laýyklykda 75 miň ýylatly ýerlerde suýuň aýagyna çelini we 25 miň 27 miň ýylatly tebitlerde 2024-nji ýylyň ahyryna çelini hukmany ýagdaýda öýsüz haýwanlar üçin bas bina gurulmaly. Seýlede ýylat tany bu görkezüjilerden az bolan regionlar öýsüz haýwanlary iň ýakyn tebitdäki bas bina ekitmäge borçlandyrylýar. Türkmen häkimetleri indi ensemil bäri Türkmen paýtagtyny we ýurdun tebitlerini itlerden we pisiklerden arasylamak işlerini geçirýärler. Yurt ýolbaşçylary Türkmen alybaý çopan tohumuna degisli itin kultuny üstürýän mahaly, öýsüz uzarsyz haýwanlaryň köpçülikden tutulmagy we ýok edilmegi barada hiç ýyly mesele gozgamaýarlar. Galy berse de Türkmenabadda öýsüz ittir pisikleri öldürmek işleriniň ýygymlaşdyrylmagy Türkmen alybaý itleri birleşiginiň başlygy wezipesini hem iýeleýän prezident Serdar Berdimuhammedowyň Lewapy etmegine garaşylan saparyna gabat geldi.